Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün biz öz dörejülük toparymyz bilen Aşgabat şäheriniň Sonamurad we köçesiniň uğruna yerleşýän Lälezar bazarynyň sağ gatdalyna yerleşýän Altyn markedyna mihmançylykda elbetde bizim maksatymyz Altyn markedynyň amatly ýokary hilli harytlary siz bilen giňişleýin tanıştyrmak. Bu videonu öçürmäň, bereketli saçlaňyzy dürli nazmygmatlar bilen bedemek isleseňiz, Altyn markedyň gapysy siziň üçin hemişe giňden açyk. Ýörüň. Mehribanlar, täze ýyl agşamyny saçlaňyzy täze ýyl bezegli tortlar bilen beden. Mehriban tomoşaçylar, Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň ýene bir agzasy Aşgabat şäheriniň Sonamurad we köçesiniň uğruna yerleşýän Lälezar bazarynyň sağ gatdalynaky Altyn markedy bugünkü gün öz gapylaryny müşteriler üçin giňden açýar. Ine görşüňiz ýaly ähli harytlary, terligi, amatlylygy bilen tapawutlanyp öz müşterilerine bugünkü ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygyna owadan bayramçylyk saçagyny ýazmak üçin önümlerdir harytlaryny ködürleýärler. Gelin sewda edin, Altyn markedy bugün siz üçin gapylaryny giňden açyp ähli ter göýe önümleri şeýle-de harytlaryny ködürleýär. Hormatly adamlar, görşüňiz ýaly Altyn markedy öz müşteriler üçin gapylaryny elbetde giňden açýar. Her bir harytlarynyň bölümine islenlik harydy, terligi, amatlylygy bilen satyn alyp bilersiňiz. Görşüňiz ýaly häzirki duran ýerimiz Altyn markedyň etler bölümüne biz durs şeýle-de et bölümüne, ýagny görşüňiz ýaly towuk etinden, towuk butlary amatly bahadan satyn alyp bilýäňiz we şeýle-de ýörüýte etleriň dogrulan görnüşi, sünkli görnüşlerini arkaýyn siz müşterilerine gapylaryny giňden açýan Altyn markede gidip sewda edip bilersiňiz we şeýle-de Altyn market öz müşterilerine şöhlatlaňam dürli görnüşlerini ködürleýär we esasy bellemeli zadymyz bu harytlaryň ählisi biziň öz watanymyzda, öz ýurdumyzda, Türkmenistan watanymyzda öňürleýän harytlar. Mehriban tomoşaçylar, Altyn markedyň süýt önümleri bölümine geldik. Elbetde görşüňiz ýaly süýt önümleri bölüminde de biziň öz watanymyzda öňürýän önümleriň ähli görnüşi yerleşdirilen. Söz bilen aýtmak bir zat, janly ýagdaýda gürleýän sözüňe suwtnama görkezmek olaýan başga zat bolýar. Gelin häzir süýt bölüminiň önümleriniň terligi şeýle-de möhletini barlap görelim. Operator haýsyn saýlaýan. Alaýym şunu. Gatyk süýt balgaýmak süýdi diýär. Gördük bugün aýyň dekabr aýynyň 20-ýeri şeýledem. Ýeresinde. Ha. Golaýdan görkep. Adamlar Altyn markedynyň edilşi pursatda biz çörek bölümine görşüňiz ýaly Altyn markedy çörekleriň bir görnüşi däl, ýagny dürli görnüşler bilen öz müşterilerini ködürleýärler. Häzir gysgaça tanıştyryp geçeýin. Bu görýän çöregiňiz süýtli çörek. Mehriban dogallar, görşüňiz ýaly bu çörekleri özbek çörek. Şeýle-de
Bu görýäniniz bolsa kädili çörek görşüňiz ýaly. Mehman dogalar we ýene-de bir bizim hemmämizin gowurýan çöreklerimizden biri elbette etli çörek. Bu görýäniniz mehmanlar şeýle-de süýtlü çöregiň kiçi görnüşi. Şeýle-de çörek bölümine görşüňiz ýaly bizim öz watanymyzyň önümleri, ýagny konditor önümlerim yerleşdirilen bizim milli tagamlarymyzyň biri, toý saçaklarymyzyň bezegi pişme. We şeýle-de bir näçe bizim balalarymyzyň söýüp iýýän konditor önümleriniň durly görnüşleri, durly tagamlaryny siz bu ýerden çörek bölümünden tapyp bilersiňiz mehman dogalar. Elbette altın markada şu pursatda sewdalarynyň bol bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Altın markada töweleme diýär. Haritlarynyň bollugy we amatlylygy şeýle-de möhletleriniň täzeligi bilen beýleki marketlerden elbette tapawutlanýar. Gelin sewda edin. Mehman doganlar görşüňiz ýaly altyn markadyň sowadyjylaryna bizim watanymyzyň önümleriniň bezemegi ol eýam ýene bir buýsanlar operator eger mümkin bolsa golaýdan görkezeli önümleri ine eýam taýýar görnüşdäki börekler ýörüte gaplanan görnüşini ýene bir gowy haritlaryň biri operator eger mümkin bolsa golaýrak gelseň taýýar hamir alýan arkayn ýaýan wagtyňam tygşytly bolýar. Şeýle-de tagamly hamiriň içine goşulan hatda garynlara çenli şu ýerde ýazylgydyr. Isleňize görä saýlap hamirlaryň durly görnüşlerini siz satyn alyp bilýäňiz mehman dogalar ýerine goýaly. Ýene-de bir bellemeli zadymyz yer almaly doňdurulan warianykllara çenli ine görşüňiz ýaly bulan ählisi bizim öz ýurdumyzda öndürilýän önümler mehmanlar we diňe bir börekdir hamirler däl. Hatda mantylaryň durly görnüşli içine goşulan etli, kädili görnüşlerini siz elbette bizim ýurdumyzyň ähli marketlerinden, sewda merkezlerinden satyn alyp bilersiňiz. Şu pursatda ýene bir gezek bizim öz telekeçilerimizde, türkmen telekeçilerimizde işlerinin uğruna bolmagyny, sewdalarynyň bol bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Üstünlük ýaranyňyz bolsun türkmen telekeçileri.